Irak'ın Fallujah şeherinde hökümet güýçleri Al-Qaida bilen bagly Islam Irak döwleti we Livan toporlarynyň söwüşçilerine garşy görüşýärler. Gadaply söwüşler 5 gün mundan öň Al-Şir etrafynda başlandy. Soňky aýlarda Fallujah'nyň beýleki ýerleri de weýran edildi. Irak'ın güýçleri Ramadi'de we Anbar vilayatynyň beýleki böleklerinde hem söwüşçilere garşy görüşdiler. Balkan yarımadasında güýçli ýagyşlar adından 2 adamyň helak bolmagyna we ýüzlerçe adamyň öýlerini terk etmegine getiren suw joşgunyny döretdi. Serbiýanyň merkezinde adatdan daşary ýagdaý eglan edildi. Bosnia-Hersegovinada ýüzlerçe adam Sarajewo'nyň günbatar böleklerini, şeýle-de paýtagtdan Demirgazykda ýerleşen owalary we şäherleri terk etmäge mejbur boldy. Meteorologlar regionda ýene ençime günläp ýagyşyň ýagjagyny aýdarlar. Azerbayjanyň suwdy gararsyz jurnalist Parviz Hasimlini bir kanun ýarag saklamakda günäli tapdy. Hasimli moderator atly websaýtyň we Bizim Yol opozisiýon gazetynyň redaktory. Ol Bakunyň suwdunda tutsaklikda bolan wagtynda urulyp ýenjilenligini we gynamalara sezebar bolanlygyny aýtdy. Hasimliniň tarapdarlary jurnalistlere garşy gozgalan işiň syýasy sebäpler bilen baglydygyny aýdýarlar. Ortiýetiň Dagestan Respublikasynda Gurhanyň avar dilinde terjime edilen täze görnüşiniň çap edilmegine ruhsat berildi. Baş prokuratura Gurhanyň bu terjimesiniň mazmunynyň ekstremistik dälligini aýtdy. Terjimäni Dagestanly ady belli teolog we jemgyýetçilik wekili Saysitla Abdurrahim etdi. Abdurrahim öň Wahhabi mazmunly kitaplary ýaýratmakda aýyplanyp tutsak bolupdy. Ol özüne garşy aýyplamalary ret etdi we islam ekstremizmini ýazgardy.